Türkmenistany raýatlaryň arasyna daşary ýurt döwletlerine hemişelik göçmek meýilleri saklanyp galýar. Azatlyk radiosynyň habarçylary Lewap vilayatynyň Türkmenabad şäherine we beýleki sebitlerine bolup geçýän emigrasiýa torkunlaryny öwrenýär. Etniki gelip çykyşy Rus milletinden bolan Türkmenistan raýatlaryň Russiýa Federasiýasyna köpçülikliğin emigrasiýasy dowam edýär. Şäher ýerlerine we etrap merkezlerine Rus maşgalalarynyň sany kemelýär. Edara karhanalarda etniki Rus hünärmenleri azalýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy Türkmenabad şäherine 44 kwartiraly bir köp gatly jaýda yerli ýaşaýjylar bilen söhbetdeş boldy. Mundan 5 ýyl odal şu köp gatly jaýyň her bir giýrelgesinde adyndan 2-3 sany etniki Rus maşgala ýaşaýardy. Häzir 44 öýli köp gatly jaýda ýekeci de Rus maşgala galmady. Diýip Lewaply ýaşaýjy gurrun berdi. Türkmenistany etnik ruslaryň ýurdu köpçülikliğini terk edip Russiýa Federasiýasyna göçüp gitmegi 1990-njy ýyllaryň başlaryna Sowet Soýuzynyň dargymagynyň ýa-da köpçülikliğini häsiýete eýe bolup başlady. Her bir edara kärhanada Rus milletinden bolan hünärmenler bardy. İşgärler bölümlerini, maliýe bölümlerini ýa-da hasapçy, gaznaçy ýaly hünärlerde Rus denanlary işleýärdi. Häzir edara kärhanalarda Rus milletli işgär galmady. Diýip beýleki bir Türkmenabadly aýdýar. Russiýa Federasiýasyna hemişelik göçýän Türkmenistan raýatlar Aşgabatdaky Rus konsullugyna ýüz tutup Russiýanyň daşary ýurtlarda ýaşaýan Rus watandaşlaryna gönükdirilen göçüş maksatnamasynyň çäklerini ýa-da beýleki ýüz tutmalar boýunça wiza alýarlar we ýaşaýyş ruhsatnamasyny alýarlar. Soňra Rus raýatlygyna ýüz tutýarlar. Türkmenabaddan Russiýa hemişelik göçmäge taýýarlyk görýän bir Rus denany Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen söhbetdeşlikde emigrasiýa kararynyň aňyrsyna ýatan sebäp düşündirdi. Biz çağalarymyzyň geljegi üçin Russiýa göçüp gidýäris. Meniň özüm Türkmenistanda dowuldum. Ýöne çağalarymyzyň bilim mümkinçiliklerini göz öňünde tutup Russiýa döwletine göçüp gitmegi kararlaşdyrdyk. Diýip Rus denan aýdýar. Lewap vilayatynyň Sewit merkezine etnik Rus maşgalalarynyň taşrap gidýän ýaşaýyş jaýlary etraplardan Türkmenabad şäherine göçýän yerli ýaşaýjylar tarapyndan satyn alınýar. Russiýa özüniň Ukrainada dowam etdirýän uruşynyň fonuna daşary ýurt döwletleriniň raýatlaryna, şol sany öňkü Sowet Soýuzyna girýän ýurtlaryň raýatlaryna Rus raýatlygyny bermek prosesini sadalaşdyrdy. Azatlyk radiosynyň habarçylary noýabryň başlaryna Russiýanyň Aşgabatdaky elçixanasyna wiza ýüz tutmalary, Russiýa gitmäge ýykyn edýän Türkmenistanlaryň ýüzbeýiz bolýan meseleleri barada habar berdi. Russiýada 30 000-den gowrak Türkmenistanly student ýokary bilim alýar. Şol bir wagtda 2022-nji ýylyň sentýabrynda Türkiýanyň Türkmenistanly raýatlary wizasyz syýahat düzgünini ýatyrmagynyň ýa-da Russiýa zähmet migrasiýasyna çykýan Türkmenistanlar üçin hem esasy ugurlaryň birine urup başlady. Ýöne Türkmenistana dowam edýän syýasy we durmuş ykdysady kynçylyklaryň arasyna beýleki daşary ýurt döwletlerine göçmäge istek bildirýän türkmenleriň sany egsilmeýär. Türkmenistanyň Kronika neşri ýa-ni ýakyna Lewap vilayatynyň Özbegistan bilen serhetdeşen sebitlerine goňşy ýurda hemişelik göçmäge istek bildirýän raýatlaryň köpelýänligini habar berdi. Azatlyk radiosynyň habarçysy Lewaply maşgalalaryň arasyna Demirgazyk Kipr ülkesine göçýän raýatlaryň hem bardygyny habar berýär. Kipr adasyna ýerleşen Demirgazyk Kipr territoriýasy diňe Türkiýe tarapyndan ikrar edilýär. Türkmen maşgalalarynyň arasynda öz jaýyny, mülküni we emlägini satyp Demirgazyk Kipr ülkesine hemişelik ýaşamaga gidýän adamlar köpelýär. Diýip bir Türkmenabadly aýdýar. Ozalky ýyllarda türkmenleriň zähmet migrasiýasynyň esasy ugurlary Türkiýe bilen bir hatarda Demirgazyk Kipr ülkesini hem öz içine alýardy. Demirgazyk Kiprde işleýän Lewaply türkmenler Türkmenistana dolanyp emläklerini satyp çykarýarlar we çağlaryny hem ýanlaryny alyp ýygyna dolanýarlar. Diýip bir yerli ýaşaýjy aýdýar. Şeýle Lewap vilayatyna käbir syýahatçylyk gullukları Kipre syýahat wizasynyň çykarylmagyna ýardym berýän hyzmatlary hödürleýär. Azatlyk radiosynyň çeşmeleri 2009-2019-njy ýylar aralygyna 2 million çemmeti Türkmenistanlynyň daşary ýurt döwletlerine emigrasiýa çykanlygyny habar berdi. Türkmenistanyň hökümeti we migrasiýa daralary ilat arasyna saklanyp galýan daşary ýurt meýilleri emigrasiýa torkunlary boýunça resmi düşündürüş ýa-da beýanat bermeýär.